Gödülsen. Gün hanzarı gökten yere iğnenni. Güne karşı doğan ay gödülsen. Usta Zagfar işi tenzap cübbeti ıtbakağına kurulan yayı gödülsen. Tasvağın uzunun timleri işmeti, üstünden yol üstü kıyındır aşmati, ağıdın abi hayyat demdem çeşmeti, ayın albaqı suğunun layı gödülsen. Gıdıllitem gıdıl, ağırlitem ağırlitem, Hindistan'na şeker bulgarda balfen, ışık bilen asılın bir täze gülsen, yutup Züleyxanın tayı gödülsen. Her kim güýçli bolsa, ona pir diýerler. Dertli ulun dermanını bir diýerler. Gawunun ýagyşydyny şagal yer diýerler. Akbally bennäniň paýy gödülsen. O adam sınmasın dağlar haşasy. Seni görenleriň akly saşasy, Hindistanyň reňki gyzyl meşesi suraý çilimniň naýy gödülsen. Magtym uly, halkdan sıryn gizlese, diýişini uşodun yalan sözlese, oğullu ahyrda ýeýem gözlese, garip biçäräniň paýy gödülsen.